Salam el hormatly adamlar. Garaşdan baqy bir taraf yurdumuzdaky täzelikler hemem habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Türkmenistan'ın prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň Lewap welaýatyna iş tapar tamamlandy. Taparnyň jemleýe gününde şogun ýer bilen hormatly prezidentimiz Lewap welaýatyna Malay gaz känindäki täze gap gasaçy diýtganyň açyş dawratyna gatnaşdy. Ýer bilen hormatly prezidentimiz Lewap welaýatyna Malay gaz känindäki täze gaz gasaçy diýtganyň açyş dawratynyň geçirilýän ýerine geldi. Bu ýerde mehriban arkadagymyz mehirli garşylandy. Hoş geldiniz mehriban arkadaşlar. Malay gaz gasaçy diýtganyň toýwan kesip bermeňizi sizden uly hormat bilen haýyş edýäs kahraman arkadaşlar. Sağ ol. Ya bismillah. Assalamu alaikum, çuňur hormatlanýan belent mertebeli prezidentimiz. Assalamu alaikum, hormatly dawara gatnaşyjylar, hanymlar we jenaplar. Çuňur hormatlanýan belent mertebeli prezidentimiz. Şuň siziň gatnaşmaňyzda Türkmen Gaz Döwlet Konserniniň Lewap welaýatynyň şäherindäki Malay gaz ýatagyny gaz gasaçy diýen dawaraly ýagdaýda açylyp ulanmaga berilmegi ýurdumyzyň durmuşyna şöhratly wakadyr. Halkymyzyň bagtyar durmuşy, ýurdumyzyň gülläp etme uğruna alyp barýan döwletli işleriňiz üçin arkada prezidentimiz size alkyşlar aýdýas. Janyňyz sag, ömrüňiz uzak, berent maksatlaryňyz hemişe rowaş bolsun, hormatly prezidentimiz. Hormatly dawara gatnaşyjylar, hanymlar we jenaplar. Häzir garaşsyz Baqy bir taraf Türkmenistanyň çuňur hormatlanýan belent mertebeli prezidenti hormatly Gurbanuly Berdimuhammedow çuňur hormat bilen söz berýär. İyi vatandaşlar, gaderli mehmanlar, men täze 2020-nji halkara parahaçylyk banaşmak ýylyň ilkinji günlerinde tutuş Türkmen halkymyzyň ähliýigi suňky taryh ähmetli waka. Malay känine gurulan döwrüp gaz gasaçy diýganyň asyl ulanmagy berilmegi bilen tüýsürekden gutlaýar. Hormatly dawara gatnaşyjylar. Garaşsyz hemişelik bir tarap watanymyzyň öwli we dawlat serişleriň ýarat uly gorlaryny eýe bolmagy we hem da şaýurt maýdarlar üçin hyzmatdaşlyk amatly şertden döredilmegi ýurdumyň dünýäde iri energetika döwlet hökümine
ıqrar edilmegine getirdi. Garaşlyk ýyllarynda Türkmen TV galyny halkara bazarlarynda diversifikasiýa ýoluny ýermek goýunçam ägert ul işler amala aşyrly. Ýolumy ýanys energetika toplumyna bir hylmatdaşlyk, oýlanşykly, işeňem maksady okkuny alyp barýar. Netijede gymmatly çyýyg mal bolan TV gady özara bähbet esasda ýerlemeň hemde giýdici galanmaň hem täze bazarlar peýda bolýar. Bizim siýasatymyz ýolumyzyň uly baýly bolan uly wadarat serişdirlerini dünýäde parahatçylygy berkitmeň awadan ýaşaýşyň hem güllep ötüşüň hem bähbetine ulanmakdyr. Öňde goýulan bir bilen maksatlara yetme uğruna gıyıqı vaxtın içinde mühüm ähmiýetli taslamalan bir näçesi durmuşa geçirli. Hormatly adamlar. Garawum Fähratynyň Lewap welaýatyna degişli çäginde ýerleşen Malay ýatagyndan inni köp ýyllardan ýagny 1986-njy ýyldan bäri TV-ge çykarlyp gelýär. Bu toplum ýolumy diňe bir Günnöger welaýatynyň ýylatly ýerlerini şeýle durly maksatly desgalary mawa ýanyş bilen öpüşün etmeýän eýsem asyrmyzyň ýeri taslamasy bolan Türkmenistan, Özbegistan, Gadagstan, Hytaý transferli hem gaz geçiricisine haritlik önüm berýär. Bir halkara enerji magistrali bilen Malay känni o ýerine 180 kilometr olan Malay bagtylyk hem gaz geçiricisi birleşdirýär. Bu ýerde guýularyň önüm berejiliğini arttırmakta. Känniň TV gaz hem gorunly, hem doly peýdalanmakda işe giýirilýän täze desganyň ähmiýeti öreýän uludur. Täze gurulan desganyň A we hem B önümçil tsehler olup A tsehiniň wezipesi Malay gaz känni doly hem öýleşdirmekden ibaratdyr. B tseh bolsa galkynyş we döwletawat känleriniň gazyny Malay bagtyal gaz geçiricisine ýokary basys bilen aktyrmaga niýetlenenler. Bir täze desgada dünýäniň öňde barjy kampaniýalar tarapyndan öndürilen 6 sany kuwatly gaz gazyjy enzamlar toplumy oturdurlar. Şol enzamlaryň kämil awtomatlaryň bu hem kompýuterlaryň üstü bilen dolanýandygyny aýratyn hem bellemek isleýär. Yılla üstünden 30 milyar kub metre çelli TV gazy geçirme okuyup olan desgada aktuarly enzamlar hem de öňde barjy tehnologik hem çözgütler ornaşdyryldy. Umumy meýdany 12 hektara olay olan täze beketde gaz gazyjy enzamlar toplumdan başga da soğuducu hem arasalaýjy desgalar ýokary hem de pes basysly fakir huzurlugy azot we kislorod öndürýän stansiýa ýa-da dizel elektrik stansiýasy ýerleşýär. Şonuň ýaly bu ýerde merkez dolunduruş operator hem de mehaniki beceriş we ýanyň howpsuzlyk binalary edara binasy ýanyna garşy su howulary hem gözegini tuturly. Döwrowap desganyň işe giýilme bolan 60 oly hem täze iş orny dörär. Hormatly adamlar, bir karar döwletimiň bagtyal döwrüniň her bir ýyly taryhy ötüşleri, ul hem rowaşlyklary beklenýär. Täze 2021-nji ýylyň ilkinji günlerine geçirilen bir dawarary çäranyň hem aýratyn mühüm ähmiýeti bar. Sebebi Türkmenistan gurýan hem döredýän ýerem taslamalar amala aşyran döwlet hökmüni özüni hem giňden tanadýar. Nähäzirki döwrde dünýäde emele bilen şyrşyrymly ýagdaýlar garamazdan durnukly ýaşaýan ýurdumyzda durmuşa geçirilýän
şeyle taslamalar. Ulanmağa berilen ve kuruluş alıp barlayan dethalardır, binalar hem de önümsülükler milli iqtisadiyetimizi puktulundurmağa. Halkımızın avadan hem bululin durmuştu. Yaşamağını üpsün etmeye hem gönüktürülenler. Ve dedi, diyarımızın şular yali, yeri dethaların kuruluşuğunda, ekologi hem talaplarına, devrovap inovasiyalara, teknologiyalara hem mühim ehemmiyet veriyor. Hut, son neticesinde hem Daşar yurtda hizmetdaşlarımız bilen birlikte guruyan, iri, senagat, neft gaz ve himi önümsüklerimiz Avralem halkara gurumalarının yukarı hil derecesine, bu son çözgütlerine ve ekoloji talaplarına doğru layık gelýänligi barada hem guwannamalarına da münasip bolýar. Bunun özü elbette hasem buýsundurujy ýagdaýdyr. Şuň asıl bulunmağa berilen irtenagat desanyň hem diňe biziň häzirki ösüşlerimize münasip goşmak bilen çäklenmän eýsem geljekki nesillerimize hem uzak ýyllaryň dowamyny aktywaly hyzmat etjekdigine ananýar. Edi watandaşlar, gadarly dawara gatnaşyjylar. Sizme şuňky taryh waka malay känini gurulan galgyzyjy desanyň ulanmaga berilmegi bilen ýendirýärkem tüýsürekden gutlaýar. Siň ähliňizde bir jan sağlygyny, maşgala wadançylygyny, asuda hem bagtyar durmuş. Mehriban watanymyzyň güllä wesmeginem alyp baran işlerinde bundan beýlekden täze üstünlikleri arzu edýär. Sağ bolun. Hurmatly dawara gatnaşyjylar, hanymlar we jenaplar. Häzir bolsa Hytaýyň Milli Neft Gaz Korporasiýasynyň Türkmenistan direktori Li Şulyany hormat bilen söz berilýär. 尊敬的土库曼总统比尔德穆哈梅多夫阁下，尊敬的女士嘉宾、先生们、女士们，大家好！海荣县诚邀参加马来汽车中亚项目造船仪式。我谨代表中国石油前进集团公司土库曼分公司全体员工对项目的成功拓展。Bu desanyň ulanmagy berilmegi münasibetli tüýsürekden gyzgynyklar. Türkmenistanyň hormatly prezidenti Neft gaz ulgamyny gözde we özleşdirmek işlerini geçirmegi, neftin hem de gazyň önümçiligini artdyrmak wajypdygyny inçemegilek belläp geçdi. Malay gaziýatynyň täze gaz gusyjy bekeden kurulşygy siziň çäksiz gollawynyň esasynda durmuşa geçirilýän uly tasarruf bolup, gaziýatyny özleşdirmek ikinji tapyryna täze mümkinçilikler açýar. Bu gaziýatyny ulanmaga berilen gaz gusyjy bekeden geljekde tebii gazyň önümçiligini ýokarlandyrmak bilen bir hatar önümçilik kuwatyny täze derejede çykarmak hem uly ýardym berjekdigine inanýar. Şol bir wagtyň özünde bu taslama Türkmenistanyň neft gaz ulgamyny halkara awraýyny putulandyrmaga ýardym berer. Malay gaziýatynyň goňşusy we hyzmatdaşy bolan bagtyarlyk şertnamalaryň çägine ýerleşen gaziýatynyň gaza eksport üçin zerur bolan desgalar 2009-njy ýylyň 14-nji dekabryny Hytaýyň, Türkmenistanyň, Özbegistanyň we Kazakstanyň döwlet başçylarynyň gatnaşmagyna häzirki zaman ýüpek ýoly şygary bilen açylyp ulanşa berildi. Häzirki güneşenli bagtyarlyk şertnamalaryň çäginiň gaziýatlaryndan hem de Türkmenistан döwlet konserni tarapyndan ýoşunmanyň kenaryna baryp gitýän 290 milliarda barabar kub metr mawaltyny iberildi.
Merkeze Aziya gaz geçirjitiniň wajyp çygymaly bolan Malay gaz ýatagy Türkmenistanyň tebii gaz eksportyny üstün etken esasy bölegi we wajyp kepil bolup durýar. Gaz gasaçy desanyň üstünlükli ulanşa berilmegi halkara bazarlarına, hususan uzak günlere Türkmenistanyň tebii gazynyň eksport kuwatyny hasam ýokarlandyrar. Türkmenistan Xitayın Milli Neft Gaz Korporasiýasy Türkmenistanyň uzak möhletli ygtybarly hyzmatdaşy bolmak bilen tehnologiýa ulganyny tezligi barışmalar ve tebii gaz gözlemekde hem de özleşdirmekde neft gaz himiýa ulganyny özara bähbetli hyzmatdaşlygy iki ýurdun halklarynyň bähbetine mundan meýlekde hassa giňeltmäni taýýardymyzy bellemek uly hormatdyr. Şeýlem iki ýurdun gatnaşyklaryny hassa güýçlendirmek üçin işleri dowam eder. Sözüň ahyrynda hormatly jenap prezident size we ähli türkmen halkyna bagtyarlyk jan saglyk arzu etýärin. Sag bolun. Hormatly prezidentimiz Xitaýyň belli neft gaz korporasiýasynyň ýol başlygyna netijeli çykyş üçin minnetdarlyk bildirip, Türkmenistan bilen Xitaýyň aralygy boýunça çekilen iqlimisi gaz geçirjisiniň gurulşygyny ägir türlü işleriň bitirilendigini bellädi. Şunun ýaly ulugurumly taslamanyň 1 ýyl 8 aýyň dowamyna ýerine getirilmegi onuň asyryň gurulşygy adyny almagyny şertlendirdi. Şeýlelik bilen şu döwürde türkmen gazy müňlerçe Xitaýly maşgalalaryň öýlerini ýyrylyk, pinagat öýrençiliklerini zerur bolan mütsördäki ýanyç bilen üpçün etdi diýip Mehriban arkadagymda aýtdy. Odol gadandan alalyşyklaryň çäklerini gurulan Malay gaz känini häzirki zaman desgalyp toplumynyň gurulşygyny iň döwrewak tehnologiýalaryň ulanlandygyny, onuň ýokary ekologi taraplaryna doly alaýyk gelýänini bellemeli diýip hormatly prezidentimiz sözünde dowam etdi. Munyň özi Türkmenistanyň ekologi hukuklygyny üpçün etmäge gönükdirilen halkara ähmiýetli resmi namalaryny, şol sanyna Kyoto tesirnamasyndan gelip çykýan ekologi wezipelerini doly ýerine ýetirilýänini äşkär edýär. Bu bolsa Türkmenistan bilen Xitay Halk Respublikasynyň arasynda gatnaşyklaryň ählimumy görkezleri alaýyk derejede üstürilýäniniň aýdyň subutnamasy bolup durýanyny aýdyp, hormatly prezidentimiz Xitaýyň Türkmenistana täze bellenlen adatdan naşar we dogry tiýary ilçisine iki taraplyň gatnaşyklaryň mundan meýlekde giňeldirmek ugruna zerur tagallalary etjekdigini anan bildirdi. Hormatly dawara gatnaşyjylar, hanymlar we jenaplar. Häzir hormatly prezidentimiziň taýsy tagallalary netijesinde ýurdumyzyň neft gaz ýanagyna gadaryndan uly üstünlikler, şeýlekem Malay gaz gasaçy desgasynyň ähmiýeti barada taýýarlanan video filmi tomoşa etmäge çağırýas. Beýik Taňry türkmen topragyna nygmat bereketini bolluk bilen eşilipdi. Çar dagly, çar bagly, kölli, derýaly, dagly hemde depe jülgeli, düzlük hemde zerre däneli garagymly türkmen ýaýlasynyň boýnundan gymmat käni çogýar. Garagym sehratyna ýerleşen Lewap welaýatynyň Malay gaz ýatagy hem halkymyzyň eşretli durmuşynyň binýadyna duran rızkal bereket çeşmesidir. Bu ýerde bina edilen kuwatly gaz gasaçy desgada texniki talaplaryna laýyk gelýän önümçilik hemde howpsuzlyk kadrlaryna laýyklykda enjamlaşdyrylan bir näçe beketler ýerleşdirildi. Bu gaz gasaçy desgada hereket edýän önümçilik çäklary gaz känini düýpleýärleşdirmäge, şeýle hem ýurdumyzyň beýleki künjeklerine çykarýan tebii gazyň basyşyny geljekde hem kadr saklamagy we zerur bolan gaz geçirji ulgama iýberişiniň ygtybarlygyny üçin etmäge ýardam eder. Desgada ornaşdyrylan dünýäde öňdebarjy kompaniýalaryň önümleri bolan gaz gasaçy beketler häzir zaman derejede kompýuterleşdirilen awtomatik ulgama arkaly dolanýar. Türkmenistan, Özbekistan, Kazakistan, Xitay transmilli gaz geçirjisi hormatly prezidentimiziň belleşi ýaly asarymyzyň iri taslamasy. Bu ýetsa transmilli gaz geçirjisine hem haritlik önüm berýär.
Türkmenistan, Özbekistan, Qazaqstan, Xitay transmilli qad geçirjisi üçin xaritlik önümü veren gaz çıkarıcı toplumun goýularynyň önüm merjiligini arttırmakda, känin tebi gaz gorny dolu çıkarmakda täze bekedin ähmiýeti iňňän uly bolup durýar. Tebiği baýlygyň uly gorlaryna eýe bolan beketde çyrşyrymly enjamlary işe goýbermek we saadlamak bilen baglanyşly işleriň uly toplumy üstünlükli ýerine ýetirilýär. Bekedin işiniň üstünlükli ýoly goýulmagy Türkmenistanyň neft gaz ýanagadyny ösdürmegiň 2030-njy ýyl içinde döwür üçin maksatnamasynyň durmuşa geçirmegi. Garaşsyz kemişelik bir tarap Türkmenistanyň neft gaz ýanagadynyň depkinini ösdürmek üçin juda ähmiýetlidir. Netijede malay gaz gasajy bekedi ýurdumyzyň neft gaz ýanagadyna gadamlayan ägir uly üstünlüklere sallanly goşant bolar. Şeýle ajaýyp üstünlükler alyp barýan gahraman arkadamyň janynyň sag, ömrüniň uzak, berent başynyň aman alyp barýan tutumly işleriniň elmydama rowaç bolmagyny tüýsürekden arzu edýär. Şungur hormatlanýan berent mertebeli prezidentimiz. Häzir malay gad ýatagynaky gad gysyjy desgan işine ahpata bermeňizi sizden uly hormat bilen haýyş edýäs. Ya Resulullah. Şungur hormatlanýan berent mertebeli prezidentimiz. Häzir bolsa malay gaz ýatagyna kuwaty ýylly 30 milliard kub metr gaz gasajy desganyň ulanmaga bermek münasibetli hormatly mihmanlaryň ýadygärlik kitabyna gol çekip bermeňizi sizden uly hormat bilen haýyş edýäs. Hormatly adamlar toýlaşsyn. Elmin damyda saglyk bolşur. Köp sag ol.
Davaranın ahırına Mehriban arkadağımız toplumun işgärlerine täze avtologlaryň açarlaryny goşurdy we hemmelere üstünlükleri ardy edip bir yerden uğradı. Soňra hormatly prezidentimiz Türkmenabaş şäheriniň halkara howamenligine geldi. Döwlet başçylygymyz Lewap vilayatyna bolan iş saparyny tamamlap, bu ýerden paýtagtymyz Aşgabatga ugrady. Biraz salamdan hormatly prezidentimiziň uçary paýtagtymyzyň halkara howamenligine gelip goňdy. Şonlukda Mehriban arkadağımyň gatnaşmagyna işe girdilen halkara ähmiýetli disgalar, sebitde ykdysat durnuklygy putrandyrmagyň ýolunda mümkin ädim bolar. Men Xitay Halky Respublikasynyň Türkmenistanyňky adatdan daşary we doluq tiyarly ilçisi Sian Nayçen. İlki bilen şu günkü tarihi waka gaz gytajdetganyň açylmagy bilen Türkmenistanyň çuňur hormatlanýan prezidentini we türkmen halkyny tüýsüröňden gutlaýan. Şu ýyl Türkmenistan üçin tarihi ýyllaň beri. Çünki Türkmenistanyň başlangyjy boýunça Birleşen Milletler Guramatynyň kararnamasy bilen 2020-nji ýyl halkara parahatçylyk we ynançmak ýyly diýilip yglan edildi. Şu gaz gytajdetganyň ýylyň başynda açylmagym uly başlangyçdyr. Lewap vilayatyna başga da bir näçe dünýä nusgalyk desgalyň açylşy boldy. Şu ýyl Türkmenistan garaşsyzlygynyň 30 ýyllyk şany senesini uly dawralar bilen belläp geçer. Bugünkü açılış davaralar şany senäniň uludan toýlanjakdygyny habar berýär. Malay gaz känine täze gaz gytajdetgalar toplumynyň açylyp ulanmagy berilmegi Türkmenistan bilen Xitay Halky Respublikasynyň arasynda ýalňyz energetika ulgamynaky strategik hyzmatdaşlygyň ýokary derejede alınıp barylýandygynyň aýdyň subutnamasydyr. Täze desgada işlemek üçin ähli şertleň döredilmegi aýratyn bellerliklidir. Dolanırış merkezinin häzirki zamanyň öten tehnologiýalary bilen öpüşün edilmegi işleri ýokary derejede amala aşyrmagy mümkinçilik berer. Türkmenistanyň çuňur hormatlanýan prezidentiniň hut öňüňem şu dawara gatnaşmagy Türkmenistan bilen Xitay Halky Respublikasynyň arasynda dostlukly gatnaşyklary we hyzmatdaşlygy aýratyn ünsürlýändiginiň nyşany bolup durýar. Şeýle hem iki ýurduň döwlet başçylarynyň parasatly öňdönýörçilikli siýasaty bilen şu ýylda ýurtlaryň arasynaky strategik gatnaşyklarda täze sakypalyň açyljakdygyna, täze sepkitleri ýetiljekdigine anam bildirýär. Sag bolun. Hormatly prezidentimiziň ýurdumyzyň Lewap vilayatyna iş saparyny amala aşyrýan günlerini Günnöwür sebitiň bagtyar ýylaty däwrel pursatlary ulaşyp bayramçylyk ruhuny beslenen ýene de bir şatlykly wakanyň şaýady bolurlar. Vilayatyň merkezi Türkmenabaş şäheriniň Altygarly köçetiniň ogruny Türkmenistanyň Içeri işler ministrliginiň Lewap vilayatynyň polisiýa müdirliginiň ýanygyny howpçylygy bölüminiň edara jaýynyň täze binasy däwrel ýagdaýda açylyp ulanmaga berildi. Ýaty gaçylygy bilen tapatlanan şatlykly pursatlary Türkmenistanyň Içeri işler ministrliginiň ýol başçylary Lewap vilayatynyň polisiýa müdirliginiň işgärleri, medeniýet we sungat ulgamynyň wekilleri, şonuň ýaly polisiýa müdirliginiň ýanyň howpçylygy bölüminiň Bayrak Halipa işgärleri uly işçilik hende ýokary okurantlyk bilen gatnaşdylar. Döwrün talaplaryna dünýäniň görevine gawat gelýän häzirki zaman binanyň açyş dawarasy döwlet senamynyň belenten ýanglanmagyna başlandy. Dawarada çykyş edenler beqara döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne arkada prezidentimiziň parasatly başçylygyna, diýarymyzyň ähli ulgamlaryna uly özgertmeleriň amala aşyrylýanyny işlemek, zähmet çekmek üçin giň şertlerin hemde amatlyklaryň döredilýändigini aýratyn belläp geçmek bilen ýurdumyzyň şany garaşsyzlygynyň 30 ýyllygynyň ullan toýlanjak Türkmenistan parahatçylygyň we ynançmagyň watan ýylyna açylyp ulanmaga berilýän binalaryň üstüne ýetiren vilayatyň polisiýa müdirliginiň ýanyň howpçylygy bölüminiň edara jaýynyň täze binasyny peşkeş beren Mehriban akadamyda alkyş sözlerini aýtdylar. Bayramçylyk ruhuna beslenen ajaýyp pursatlarda medeniýet we sungat işgärleriniň joşuny çykyşlaryna aýdyndyr saýlaryň hoş hawadyna giň orun berildi. Ýerine ýetirilen ruh bilen aýdymlarda garaşsyz hemişeli beýtarap watanymyzyň awadan hem esretli zamanamyzyň milli liderimiziň parasatly başçylygyny ýurdumyzda anyp barýan beýik işleriň tarihi ullan ýetirildi. Şowxuny pursatlarda binanyň gurulşygyna aýratyn tapatlanan ustad binagarlary dawarly ýagdaýda hormatly prezidentimiziň adyndan sowgatlarga goşurly. Soňra dawaratnagylar täze binanyň içinde döredilen zerur şertler, ähli amatlyklar bilen ýakynan tanyş boldular.
Şäherin gözelligine gözellik goşýan 2 gatdan ibarat bu binada ählamatlıklar gözüne tutulup, giyin hem ýagty iş otoglaryndan döwrewap mejlisler zalyndan dörli gymmatly maglumatlary özüne jemleýän muzeyden hormatly prezidentimiň paýhat ummanynyň dören ajaýyp kitaplary özüne jemleýän kitapxanadan ýanyň howpsuzlygyny gözewçilikde saklamaga gönükdirilen giyin mümkinçiligi bolan sany ulgamy dolanyş merkezinden ibaratdyr. Şeýle bir ýerde edara binasynyň golaýyna ýanaşyk ýerleşen Nowaçy gullugyň awta ulaglarynyň ýetlenen bina ýerleşdirilendir. Ýere gelende ýanyň howpsuzlygy bölümleriniň işini kämilleşdirmek maksady bilen ýurdumyzda ulu işleriň anyp barlýanyny, gullugyň giyin mümkinçilikleri bolan ýanyň söndürji tehnikalar bilen ýygydaly üçindelýäniňi belläp geçmek gerek. Aýratynam edara binadaky ýanyň howpsuzlygy gullugynyň muzeyi dawaranyň mihmanlaryna uly täsir galardy. Bir ýerde Türkmen Hawa Şeýganyň önemçilik desgalarynyň kiçeldilen şekilleri ýanyň söndürjiler tarapyndan dürli ýyllaryň dowamyna ulandan enjamlar we beýleki degişli isbaplar ýerleşdirilip, laýtada ilkinji döredilen ýanyň howpsuzlygy bölümleri ýyllaryň dowamyna gullugyň işini kämilleşdirmek boýunça anyp barlan işleri barada baýkem gyzykly maglumatlar köpleriň ünsüni özüne çekdi. Ýanyň howpsuzlygyny üpçün etmek hemde öňüne almak maksady bilen sany ulgam ornaşdyrylan dolanyş merkezi bolup, ol Türkmen Hawa Şeýganyň şäherlerine degişli gözewçiligi amala aşyrmaga giň mümkinçilikleri berýär. Aşaş dawratyny atnaşylar ýyl günümiziň bagtyar geljegi nurany ertirler üçin ýygyder alady diýen, işlemäge, döretmäge, eşretli durmuşda ýaşamaga uly mümkinçilikler diýen Mehriban akadamyda alkyş hem hoşalyk sözlerini aýtdylar. Ma'lum bolýanly hormatly prezidentimiziň ýurdumyzyň Lewap welaýatyna bolan iş saparynyň çäklerini online aragatnaşyk arkaly goňşy owgan halky bilen döwletara dost dogunlyk gatnaşyklarymyzy hasam pugtolanyrjak strategik möhüm ähmiýetli desgalaryň bir näçesi açylyp işe girdildi. Sevit ähmiýetli uzunlygy 30 km bolan Akin Anthoy demir ýolunyň Mamnazar Akina halkara optika söýümli aragatnaşyk ulgamynyň Kerkiş ýergan ugry boýunça güýjenmesi 500 kV bolan elektrik geçirjiniň ulanmagy berilmegi Awganistan Islam Respublikasy bilen garaşsyz baky bir tarap döwletimiziň arasyna ykysady gatnaşyklaryň ösdürülmegine uly itergi berjek şaly wakalaryň birine urildi. Hormatly arkadaşymyzyň Lewap welaýatyna amala aşyran iş saparynyň dowamyna welaýatyň ruhyet köşkünde geçiren Ministrler Kabinetiniň göçme giňişleri mejlisinde Türkmen owgan dostlugyny gatnaşyklarynyň nişany hökmüne amala aşyrylan iri 3 tan tatlamanyň tamamlanmagy we olaň açylyşyna akpata bermegi hem sanly video aratnaşyk ulgamynyň online tertibinde geçirilen dawra münasibetli Mar welaýaty häkimligine hoşallyk maslahaty geçirildi. Hoşalyk maslahatyna akçyşlarda gutluk sözler aýdyryp, Akina Anthoy beketleriniň aralygyndaky demir ýol böleginiň Kerkiş bergan ugry boýunça elektrik geçirjiginiň kimde Mamnazar Akina we Serhadawat turguny halkary optika söýümli aragatnaşyk we saşyr ulgamynyň işe girdilmeginiň hormatyna geçirilen online dawarasy tutuş ýurdumynyň ilaty bilen birlikde Mar welaýatynyň bagtyar raýatlarynyň kalbyna uly buýsunç duýgusyny nöretdi diýilip bellenli. Mehriban arkadaşymyzyň öňden görjelikli daşar siýasatlary we asylly başlangyçlar netijesinde halkara we sevit ähmiýetli demir ýoluny, kuwatly elektrik geçirjetine we halkara optika söýümli aratnaşyk ulgamynyň we saşyr akymlaryna badalga berilmegi Türkmenistan paragatçylygy we ynançmaň watan ýylyna uly bir taryhy waka boldy. Muňözi Mehriban arkadaşymyzyň dogonlyk owgan halkyna himme tarapdan berýän kömek golluglarynyň aýdyň nişanlar. Şun bilen baglykda Serhadawa turgunly ugry boýunça halkary optika söýümli aragatnaşyk ulgamynyň ýoly goýulmagy, iki döwletiň durly ugurlardaky hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň hasam berkemegine ýene-de bir gezek suwtnamadyr. Hoşalyk maslahatynyň dowamyna oňa gatnaşanlar goňşy ýurtlaryň halklary bilen dostlugyny gatnaşyklaryny pugtalandyrmakda hem il ýurt umumy adamzat behwetli dünýä nutgulygy işler amala aşyrmakda alyp barýan urwaç işler üçin Mehriban hem gahrman arkadaşymyza alkyş we hoşalyk sözlerini aýtdylar. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryny we paýtagtymyz Aşgabat şäherine şuny 15-nji ýanwarda saat 20-den 16-njy ýanwarda saat 20-çe boljak we barada Türkmenistan Howa maglumat ulugynyň berýän habar bilen tanış boluň.
Balqan vilayetini ötkäpdiren bulutly hawa bolup Demirgazyna terden telesi kuntu 9-14 metr eken şemal öter. Hawa gecesine 2-7 gradus gündüzüne 12-17 gradus maylı bolar. Axan vilayetini ötkäpdiren bulutly hawa bolup gün ortagyna terden telesi kuntu 9-14 metr eken şemal öter. Hawa gecesine 2-7 gradus gündüzüne 14-19 gradus maylı bolar. Mara vilayetini ötkäpdiren bulutly hawa bolup Demirgazyna terden telesi kuntu 9-14 metr eken şemal öter. Hawa gecesine 3-8 gradus gündüzüne 16-21 gradus maylı bolar. Lewap vilayetini ötkäpdiren bulutly hawa bolup gün ortagyna ordan telesi kuntu 9-14 metr eken şemal öter. Hawa gecesine 2-7 gradus gündüzüne 14-19 gradus maylı bolar. Daşoň vilayetini ötkäpdiren bulutly hawa bolup Demirgazyna terden telesi kuntu 9-14 metr eken şemal öter. Hawa gecesine 2 gradus sowukdan 3 gradus çen mayly gündüzüne 8-13 gradus mayly bolar. Paytahtymyzda Aşgabatda ötkäpdiren bulutly hawa bolup gün ortagyna terden telesi kuntu 9-12 metr eken şemal öter. Hawa gecesine 4-6 gradus gündüzüne 14-16 gradus mayly bolar. Ýurdumyz boýunça ýanwar aýynyň 16-syna magnetik hadisasynyň dorunukly ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Edil vatandaşlary häzirki wagtda howanyň düzümini tozan bölüjikleriniň möçberiniň kadadan 10 götürüm artmagy bilen baglaşykly howa şertleriniň adam bedenine getirgen oňaýsy täsirleriniň öňüni almak üçin agyz burun örtüklerine ulanmagy, şeýle-de gyş faslyny howanyň derejesiniň üýtgeýänini nazar alyp, faslyna görä giyinmek maslahat berýär. Mehriban eleşler, bu düzgünleri berk berja etseňiz ýylyň islenlik faslyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni ata watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda ötüşlere betlenýär. Ähli ötüşlüň özününe bolsa halkyň bekbedi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.